Yolbarsın görendişi. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda bir qarry yolbars ýaşaýan eken. Ol ýaşaýan tokoýnyň şahy eken. Yolbars ýaş wagty ören güýçlidi, edermenni. Hiç kim oňaýdanny iki gaýtalatmazdy. Emma qarrandan soň yolbarsy diňleýän ýokdy. Yolbarsyň keypini gaçyrýan zat onu haýwanlaryň äsgermezligi däldi. Yolbars öňküsi ýaly awlap bilmeýändigine gaýnanýady. Günleriň birinde garry yolbars tokoýa awlamaga çykypdy. Yolbars azyrak aýlanandan soňra olja tapyp bilmeýän mazaly ýadapdyr. Ýadawlykdan halis bolan garry yolbars bir çaýyrlykda uklap galypdyr. Ol ýatyrka düş görüpdir. Yolbars düşünne özüniň ýaşlygynyňky halyny görüpdir. Ýaşlygynda yolbarsyň basan ýerinden ot çykar eken. Iri ýabany öküzlerem yolbarsy uzakdan görseler gaçyp gidýän eken. Yolbars bir gün çaýyrlykda ýörep barýaka bir keýiň özünden gaçmaýanyny görüpdir. Yolbars şol wagt ören açdy. Ol bu keýigi tutup ýemegi ýüregine döwdi. Yolbars keýiň özüni görüp gorkujuny doňup galandyr öýtdi. Soňra yolbars keýiň ýanyna gelip şeýledi. "Aho keýik gardaş, sen hassamyň ýa-da garradyňmy? Näme boldy? Näme üçin tokoýyň şahyny görüp gaçmadyň?" "Keýik, men hassa hem däl, o diýen garraba maramok. Onsoň näme üçin men tokoýyň şahyny göremde gaçaýyn?" diýipdir. Şonda yolbars, "Sebäbi men aç, özümem wagşy bir yolbars, senem bir gezekde lakly gataryn." Keýjek bolsa, "Munyň bolanok şahym. Hany senen şypyr görüp, siz meni asla aýyp bilmersiňiz." Yolbars gaharyna, "Aho keýik, sen ajalyňy howlugýan goýdýan" diýipdir. Şeýdip yolbars bilen keýin görüňi dowam edipdir. Keýik yolbarsy düş görýänini duýdurmaga synanypdyr. Yolbarsyň muňa gahar gelipdir. Ozalam garny eljek diýip duran yolbars, "Iň soňky dileňiz" diýip penjesini galdyryp urmakçy bolupdyr. Keýik bolsa ýerinden gozgonman yolbarsyň nähili garşylyk berjegine garaşýady. Bir tarapdan hem keýik çaýryň en gowy ýerinden otlamaga başlapdyr. Yolbars bolsa birden ysgyndan gaçyp penjesini ýatyrypdyr. Şonda yolbars, "Bu başyma gelenler näme? Ýa sen perişdemi?" diýip sorapdyr. Keýik, "Ýok yolbars, men perişde däl. Men size aýtjak sözlem bar. Meni üns bilen diňlemeňizi haýyş edýän." Yolbars, "Tizirek aýt, az kim ýüregim ýynjalsyn. Ýoksam men bar eden işim puç bolla ahry." Keýik, "Şu wagt siz düş görüp dursaňyz, düşüňizde hem meni ýejek bolýaňyz. Başa gelmedik iş bolmaz. Ayağa degmedik taş bolmaz. Näme seňem garrylykdan gaçyp bolmaýa. Ine garrylyk seňem başyňa geldi. Emma siziň muny boýnuňyza alasyňyz gelenok." Yolbars, "He, diýmek bulan bar düşde. Ýeregini garnymy nädip doýuraýyn?" Keýik, "Yolbars şahym, atalarymyz oýa tilki ýatan yolbarsyn müň esse güýçlidir" diýipdir. "Siz gynanmaň, bugün bolmasa başga gün awyňyz gany bolar." Yolbars, "Emma men bütün tokoýyň şahy yolbars. Men tilki ýaly entep ýörjek däl. Men şan şöhratym tokoýa ýaňsalýa. Diňe gep bilen iş bitmeýär. Siz bu pikiriňiz bilen ýaşasaňyz aljak galaňyz bolmaz." Yolbars, "Dogry aýdýan keýik, saňa duşanym gowy bolaýdy. Garratam beýikde ýatma ýel alar, pesde ýatma sil alar" diýipdi. "Bu düşmaňa ullakan sapak boldy. Dünýäm giňedi. Mundan soň garrylygam, açlygam meni gorkuzyp bilmez. Şu günden başlap men janymy gaýgyrman soňky demmeçenni işlejek." Keýjek, "Siz dogry ýol salganlyňyz. Yolbarsa mert bolup dogry ýoldan ýöremek ýaraşýar. Dogrylyk mydama ähli ýerde öz orny tapýandyr."